Bileňizmi? Iň güýçli iki sany sewaşyjy kim? Ol sabr bilen wagtdyr. Sabr etmejek bolar. Wagt bolsa sabr etdirjek bolar. Bir ay, häçe 24 sagatdan bir ayda bir 1000 sagat ýalla. 1000 sagatdan 1 sagatlyk bu iş çıkarmak hemen kıyın zat. Şolady bir yemirje gelip bir de yetiren Kadarlı dostum Muratçany ýene bir tapar kutlayan film. O film bir gedekde, iki gedekde, üç gedekde, dört gedekde tomoşa edende her gedekde bir yerine täzeden düşün we beý diýjek bolupdyr. Bunda beýle eken diýen duýguny ýaşaýan film. Şoň üçin näçe köp görse görüp oturmaly. Täze bize oň üçin kategori şert ba belet film. Edil original formatda kiň isleýän kiliňizde sizin isleýän isledik wagtyňyzda hiç bir kynçylykly görüp bilýär. Belet filmde tomoşa edin, Muratçan ýene bir tapar kutlayan höwri köp bolsun Muratçan. Ýanky filmde bir sözüm bardy. Arzuwlar ýetmek kyn ýöne arzuwlaryň arzuw bolkalyny has kyneda şu arzuwlaryň hemme bir çetinden hasy bolup barýar. Allah jany arzuwlaryny ýetirdin. Kutlu bolsun film ýazgyt hatda oý Allah jany ýazgydynda diňe her adamyny üstünlükle ýazarsyn. Bizi şeýle eşiretli zamana ýetiren biz ýaşlara şular ýaly ulakan şertler döret beren Türkmeniň alnyndan ak gün bolup dogan Mehriban, Gahraman arkadagı biz ýaşlara ulakan mektep hormatly prezidenti arkadagı Gahraman Ferdagı belet başlar aman bolmaly. Hemişe rowaç mendillerin dowam bolmaly arzu edýär. Allah jan ýaşa uzak bolsun. Taňry alkafaýa. İşlemi doğruna bolsun. Yine bugün bir arkaç Tuğda Dinjaş Merkezi'ninkine zalana geldik. Murat Mollaýewiň rejissörlüğünde senaryo etmeginde diýen bir täsirli we pikirlendirici kinoň şaýady bolup doğrudan hem bu söýü hakkında täzeken kino. Oň jogabynam kinoň soňuna bilersiňiz Lokman Belin filmde Lokman görüň Muratçary we Muratyň agzy bir komadasyny tüýsür gutlaýan alajan dowamy bolsun. Gutlu bolsun. Kinoda menki azıp şu anekdotum aytıp bilmän sen ýöne düşürlerine esaty şu Murat adamyň kelletine biram taýanjy kelletine men köp sawatma jan ana jydap bolmaýar. Ýöne gaçyk iş bolly. Nada sawat görmegden maslahat berýän. Belet filmde görüp bilýäňiz arkaýyn gaçyk okýan. Ana duýgulandyrýaram, içinde oturup ýaryp kino. Gatnaşylan men de köp sawatma diýen zallar sawat. Bugün Arkaç Tuğda Dinjaş Merkezi'niň kino teatrynda Muratyň filmine tomoşa etmäge geldik. Ähli döredijik işgärler bilen doğrudan film pikirlendirýän film. Başyndan görmeseň soňuny näme jemlenjegini düşünmeýän. Bunu düşünüm elbette filmi baştan görmeli, onu film görýänleň aýaklydan bilýär filmi bölüp görmeliler. Şoň üçin şu filmim
hiç yıl bir minutuna bir pursatına sıktırmalı film değil. Düşünmek için sonra yani belli kestiler de kardeşler. Ne bular saat duyguları her kim muradı kutluya dörücü topar kutluyalar sebebi doğrudan üstünlükte çıkan filmden biri. Yan kaydanım film bir neçe çıksınlı pursatlardan ibaret. Şoň üçin filmi başdan ayak tomoş etken ähli tomoşaçylar üçin göňüllerinden turar diýip umyd edýän bu filmde tomoş etmek üçin belet filme girýäňiz, belet filmde ýörükde näme film kadýän tomoşaçylar üçin şu filmi görmäne ajaýyp mümkinçilik bar. Men ýene-de ähli dörüjlük topar gutlaýan murady tüýsürekden gutlaýan geljek işleriň hem şoňal ajaýyp işler bolmagy tüýsürekden arzu edýän. Käşke bu dünýä gelmedik bolsam diýdir ya. Akatede gelenine değgen dünya değildir ya. Uçağa hatta bizim tanan oku. Git staydan! Çıkıvaydan! Keşke o vakti iyidine taraf olsaydı. Näme ütküdürdün? Oğul Mirziye! Benim Mirziyen! Men o gyýydy gazanmaklyk üçin 2 ömür ýetmedi. Biz adamlar hakikaty boyun almaly. Wagtly alhamdulillah diýmäni unutmaň. Şeýle bir owadan, şeýle bir asuda ýurtda ýaşaýar. Awa Allah Taala soňsuz şükürlerimiz bolsun. Awa şular ýaly şunu otumuzy halkymyza görkezip bilýänmede de awa gahryman arkadağımız serdarymyza çäkli alkyşlar bolsun. Boýalaryň tutýan tutumly işleri el madamy rowaj alsyn. Rowaj mendilleri dowam bolsun. Biz ýene-de bir owadan filmlerimiz bilen, owadan sunatymyz bilen, değişmelerimiz bilen halkymyza ýene mümkinçiligimiz bollugundan begendirip durar diýip umyd edýän ähliňizden Allah razy bolsun. Sag bolun.